Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 1-nji sentýabryna sanyna Türkmenistanda bilimler we talip ýaşlar güni teze bilim edaralary ulanmagy berildi. Tejikistan Merkezi Aziýa döwletleriniň samitine taýýarlanýar. Türkmenistanyň Gruziýadaky elçisi ynanç hatlarynyň nusxalaryny gowşurdy. UEFA'nyň Çempionlar Ligasynyň bejeleri çekilýän habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlar giňişleýin teredip geçelim. Türkmenistanda bilimler we talip ýaşlar güni teze bilim edaralary ulanmagy berildi. Şu güni Türkmenistanda bilimler we talip ýaşlar güni giňden belenilýär. Bu bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň ähli künjeginde dawraly çärelere giňgerim berildi. Bilim ojaklaryna qakylan ilkinji jaňlar teze 2023-nji 2024-nji okuw ýylynyň başlanýanlygyny boşlady. Teze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli Arkadaş şäherine hemde welaýatlarda çağlar baglarynyň 10-çysy orta mektepler 19-sy we okuw terçilik toplumy Arkadaş şäherine dogruwa bilim edaralarynyň toplumlary dawraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň teze binalar toplumynyň düýü tutuldy. Aşgabat şäheriniň Görogly köçesiniň orduny Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň 5000 orunlyk binalar toplumy 2026-njy ýylyň sentýabr aýyna ulanmagy dowlat taýýar edip tapşyrmak gözüňde tutulýar. Şeýle hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Arkadaş şäherine teze bilim edaralarynyň bir neçesi açylyp ulanmagy berildi. Şolaryň hatarına Aba Annaýew adynaky Halkara Açylyk Akademiýasy, Berdimuhammed Annaýew adynaky Molimçilik Orta Hünär Okuw Mektebi, Saçly Dursunow adynaky Lukmançylyk Orta Hünär Okuw Mektebi, Sahyjepbarow adynaky Ýöreýte Sunugat Mektebi, Şükür Bagşy adynaky Çağlar Sunugat Mektebi, okuw terçilik toplumy, ingliz dil dersini ýürütülüşdirilen mektepler we çağlar baglar we mundan başga da Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Dowlat Gulluk Akademiýasynyň binalar toplumynyň açylyş dawarasy geçirildi. 600 dinleýän ýetlenen binalar toplumynyň merkezi binasy 5 sany ýer üstü gatdan we 1 sany zemin gatdan ibaretdir. Akademiýada 2 sany fakultet, 7 sany kafedra hereket eder. Türkmenistanyň Dowlat Energetika Institutynyň ýanyşyk çäklerini teze goşmaçy okuw binasynyň umumy ýaşaýyş jaýynyň, sport tesasynyň we aýlawly ýoly monumentiň hemde Seýdnazar Seýda adynaky Türkmen Dowlat Molimçilik Institutynyň teze binalar toplumynyň düýü tutuldy. Türkmenistanyň Gruziýadaky elçisi ynanç hatlarynyň nusxalaryny gowşurdy. Gruziýanyň Daşary işler ministrliginde Türkmenistanyň Gruziýadaky teze bilinen adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi Seyit Mämedowyň Gruziýanyň Daşary işler ministriniň ornwasaryna ynanç hatlarynyň nusxasyny gowşurmak dawarasy geçirildi. Gruziýanyň Daşary işler ministriniň ornwasary elçiniň jogapkärlik wezife bilinmegi bilen gutlady we iki taraplaryň gatnaşyklaryň mundan beýlekde ösdürilmegi üçin alyp barýan işlerini Gruziýan tarapynyň ýardam bermäge taýýardygyny aýtdy. Doşlukda taraplar iki ýurduň arasynda häzirki ýagdaýyny we hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir açdylar. Şeýle hem ýokary derejede saparlary gurnamak, syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, meden insan perer uğurlarda Türkmen Gruziýan hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmek we berkitmek boýunça meseleleri aran maslahatlaşyldy. Elçi hem öz gezeginde Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda gatnaşyklary puxtalandyrmak üçin ähli tagallalar etjekdigini inanyrdy. Tejikistan Merkezi Aziýa döwletleriniň samitine taýýarlanýar. Şu ýylyň 14-nji 15-nji sentýabr aralygyna Tejikistanyň prezidenti Emomali Rahmanyň başlyklyk etmegine Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başlyklarynyň 5-nji ýubiley konsultatiw duşşy geçiriler. Şeýle hem şol günlerde Duşanbe şäherine ýene-de bir möhüm duşşy araly halat etmen halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň başlyklarynyň samiti geçiriler. Bu möhüm duşşyklary görülýän taýýarlyk barada Tejikistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary İmami metbuat briefingini geçirdi. Onun bellemegine göre Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dowlat başlyklarynyň 5-nji ýubiley konsultatiw duşşygynyň çäklerini 13-nji sentýabrda Sowet ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň duşşy geçiriler. Mundan başga da Merkezi Aziýa dowletleriniň önüm öndürjileriniň sergisi, Dostluk agşamy adly dawarala gala konsert, ykdysady forum, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň 2-nji forumy, ulug ministrlikleriniň 1-nji duşşygy, zenanlar dialogynyň agzalarynyň Sowet duşşygy, suratkeşleriň sergisi,
milli taganlaryň festivali, ýaşlar forumy, halkara ilmi maslahat geçiriler. Doşuň jemleri boýunça dowlat başlyklarynyň bilelikdäki beýannamasy kabul ediler. Şeýlekem bir näçe resmi namalar gol çekilmegi gözüňe tutulýan resmi namalar şeýle. Merkezi Aziýada ýerüstü ulugara baglanşygy güýçlendirmek üçin şertnama ýaşlar syýasaty boýunça Sevtüň ýurtlarynyň arasynda ilerleşik konsultativ doşluklar boýunça milli utgaşdyrjylar geňeşiniň düzgünnamasy, bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy bilen hyzmatdaşlykda işlenip düzülen 2023-2025 ýyllar üçin Sevtüň saglyk we awdançylygyny gollamak boýunça ýol kartasyny tasdiklamak. Şeýlekem Duşanbede geçirijek araly halas etmen halkara gaznasyny esaslandyrjy dowlatlaryň başlyklarynyň sammitden soňra araly halas etmen halkara gaznasyny başlyklyk etmek gezegi Gazagystana berler. UEFA-nyň Çempionlar Ligasynyň beýjeleri çekildi. UEFA-nyň iň uly klub ýarşynyň täze mövsümi 32-nji umumlukda 69-njy mövsüminiň beýjeleri çekildi. Çekilen beýje laýyklykda iň güýçli toparçy we toparçy hasaplanýar. Bu toparçyda PSG, Borussia Dortmund, Milan hemde Newcastle toparlary güýçli ýanaşarlar. 32 klubyň gatnaşýan ýarşyny 30 klubyň UEFA-nyň Çempionlar Ligasy tejribesi bolup, 2 klub Union Berlin'den Antwerpen toparlary ilkinji gezek çykyş ederler. Aslında Antwerpen mundan 66 ýyl ozal Ýewropanyň çempion klublarynyň kubok ýarşy döwründe gatnaşypdy. Şu mövsüm 32 klubyň gatnaşýan soňky mövsüm bolar. Toparçylardaky birinji dowuşyklar 19-20 sentýabrda, ikinji dowuşyklar 3-4 oktýabrda, üçüncü dowuşyklar 24-25 oktýabrda, dördüncü dowuşyklar 7-8 noýabrda, beşinji dowuşyklar 28-29 noýabrda hemde altıncı dowuşyklar 12-13 dekabrda oýnalar. Toparçylarda birinji, ikinji orun eýlenler 1-8 finala çykar. 1-8 finalyň dowuşyklary 2024-nji ýylyň 13-nji, 14-nji, 20-nji, 21-nji fevralyna hemde 5-nji, 6-njy, 12-nji, 13-nji martyna geçiriler. Çeyrek final geljek ýylyň 9-njy, 10-njy, 16-njy, 17-nji aprelyna, ýarym final 30-njy aprel we 1-nji maýda hemde 7-nji, 8-nji maýda oýnalar. Final dowuşygy 2024-nji ýylyň 1-nji iýunyna Londondaky Wembley stadionynda geçiriler. A toparçı Bavaria, Manchester United, Copenhagen, Galatasaray. B toparçı Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven, Lens. C toparçı Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin. D toparçı Benfica, Inter, RB Salzburg, Real Sociedad. Y toparçı Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio, Celtic. F toparçı Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Milan, Newcastle. G toparçı Manchester City, Leipzig, Crvena Zvezda, Young Boys. H toparçı Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk, Antwerpen. Ine mehriban müştaklar atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňa sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan Katardaky Expo 2023 halkara sergisine gatnaşar. Aşgabatda howanyň üýtgemi boýunça ýaşlar maslahat geçiriler. AWA ifadenaky Halkara Açylyk Akademiýasy halkara şahadatnamasynyň bir näçesine münasip boldy. Ýurdumyzyň orta mekdepleriniň bir näçesi UNESCO'nun asesirlenen mektepler toruna girdili ýaly habarlary atawatan turkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden inneki sany görüşýänçek, hoşça bolan.